Daşary ýurtlara pomidor eksport edýän Türkmenistanda awgust aýynyň 3-nji onlugynda pomidor gymmatlaýar. Yerli synçylar adatça güneşli ýurtda bu wagtlar pomidoryň bahasynyň ürän ardan bolandygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyndaky habarçysy 23 awgustda yerli bazarlara çykarylan satlyk pomidoryň gün-günden gymmatlaýandygyny habar berdi. Mary şäheriniň Galkynyş bazarynda 3 gün mundan öň pomidoryň 150-200 kilogramy lomoň sowdada her kilogramy 2 manatdan berilýärdi. 2 gün mundan öň pomidoryň lomoň sowdadaky bahasy ýokurlanyp kilogramy 2 manat 80 teňe boldy diýip radionyň habarçysy aýtdy. Onuň sözlerine görä pomidoryň her kilogramynyň lomoň sowdadaky bahasy 23 awgustda 3 manat 60 teňe çykdy. Pomidoryň edil häzirki gymmatlamagynyň gün sebäbi ýaşaýjylaryň köpçülikleýin kış üçin duzlanan pomidor yapmaklary, tomat gaýnatmaklary, ajyga pomidor kişdelerini edinmekleri bilen baglanşdyrylýar. Pomidoryň gymmatlamagynyň ýene bir sebäbi bolsa, Azatlyň habarçysy bilen gurulaşan bazar sowdagarlarynyň aýtmaklaryna görä, 2 gün bäri aýlyklaryň geçirilip başlanmagy bilen baglanşykly. Geçen ay pullaryny naklaşdyryp bilmän soňlar adamlaryň köpüsi pomidor ýapynmak, tomat gaýnatmak işlerini soňa goýdular. Aýlyklar geçirilip başlan soň adamlar gyslanmaç pomidor alýarlar we bu ýagdaý harydyň gymmatlamagyna alyp gelýär diýip adynyň aýdylmazlygyny soran bazar sowdagary aýtdy. Türkmenistan soňky ýyllarda gök önümleriň şol sanda pomidoryň importyny çäklendirmek ýerizip, yerli bazarlary yerli önüm öndürjüleriň harytlary bilen üpçün etmek, importyň ornuny tutýan önümleri köpeltmek we eksportyň möçberini artdyrmak siýasatyny öňe sürdi. Şu siýasat bilen baglylykda ýurtda onarça ýyl adaşxana guruldy we daşary ýurtlara gök önümleriň, hususan da pomidoryň tonnalap eksport edilýändigi, ýurtda azyk bolçulugynyň döredilendigi habar berildi. Emma Türkmen mediasy şol aýda Russiýanyň Samara regionunda Türkmenistandan getirilen 18 tonna pomidor ýüküniň ýok edilendigini aýtmady. Russiýanyň Rosselschoznadzor döwlet idarasynyň yerli bölüminiň habar bermegine görä, Türkmenistandan Russiýa awtomobil ýolu arkaly getirilen azyk harytlarynda karantin fitosanitariýa barlyklarynyň geçirilmegi netijesinde çynlyky düzgün bozmalaryň üstü açyldy.